Sen indi seret, şu Şahallas taýýarlanda dur, bilgijiň roluny oýnadyň-da. Bilýäňmi? Indi şu pursat şunuň içinden starstany tap. Geliň, geliň. Indi şol nemäň stilini et, gözüň zadyny Bolýar, bolýar, geliň. Geçiň gyzlar. Aýşe geçiň, arkama geçiň. Seň arkaň güýçli. Geç. Geç. Geçiň gyzlar. Oglan ýok kursumyzda. Diňe gyzlar okaýar. Ýöne oglanlaram dogumly gyzlar bar içimizde. Gorkar bular. Hany, starosta, men bilýän, iň içinde şefa jigitlik bolmaly. Hemmesine söz ýöredýän. Ýöne starosta bolsa. Kamerang onnoň, kamerang neme ýalançy şakallar. Ýok, aslynda starosta barmy içiňizde? Bar. Bar, hä? Hany bir kelläňde aýlasaň gelmezmi ylham? Şäherlerler. Şäherler. Haýsy bulaň içinde starosta? Ha, böyle. Starosta diýe diňe diýe, ýaňky diýara. Dok, hany? Beh. Aý, özgin, sen-ä dälsiň, ha? Senmi gyzym? Ýok, onda, onda kim bu? Senem däl jigim, sen-ä ýuwaş gyza meňzeýäň, senem ýuwaş gyza meňzeýäň. Şumyka ýa? Sizmi jigim? Aslynda eli konwertliler bolýar. Ýok, konwertli men däl diýdi. Däl diýdimi? Starosta gelme diýre şu gün. Sen bolma jigim. Bolýa, üç sany çykdy starosta. Ha mugallyma. Tüweleme, mugallym jan, starostany tapaly biziň. Indi men bildim näme üçin starosta. Neftardanmy jigim? Hytaý doganmy? Hytaý dogan. Şeşe. Ha, minnetdar. Starosta onda Hytaýdan bolsa ýuwaşja saýlanyň starosta. Obyçny starosta diýleni dogumly, bilýän bizde. Diýen jigimjan menä starosta bar-a şu içinde. Şu gyz-a däl. Ýok. Sizmi jigim? Sizmi? Eee! Bäh, täze gelin ýaly bolup sesi çykanok-da. Ine, ýuwaş bilen, hany jigimjan starosta, demigem alamok-eý. Bu-da mugallyma dogry dälmi? Ha, bir mugallyma arada. Şöyle mugallyma durmuşa çykanmy? Çykmady. Meň oglumdan iki-üç ýaş uly öýdýän, ha? Hoş gördük. Hoş gördük. Näme bolýar Nişan? Hytaýça? Senem derrew çykarjaň-eý şu wagt. Polny geometriýa ol. Geometriýa bulaý ine ýagşy hemem bagşy hä şou. Indi şu şou ine meň karýeramdaky iň gowy işleriň biri-de. Ine adamlar şu näçe ýazylmaýany düşündireýin. Ine men şu wagt geldim teklibe Mekan Ataýewe. E bu diýdim men agam sentýabrda diýdim şunçarak boş günüm bar diýdim. Bulam meň diýýär indi diňe diýýär obed sagat ikiden alta çenli şunçarak boş sagadym bar boş günüm ýok diýýär. Indi biz şuny nädip gabatlamaly? Ýagşyny, ýagşy şo Mekan Ataýewi studiýany geljek bagşylary nädip gabatlamaly? Indi şu sorag Agşam toýdan soň ýazar. Toýdan soň ýazýar. Sentýabrda ýazylýarmy şo? Sentýabrda-da ýazyp bolýar. Ýok indi bir anyk bir aýdaly biz şu menä söz berýän söz beremsoň wynujny etmeli bolýar. Ýok men men taýyn mesele ýok inşallah. Men taýyn. Sentýabryň maksimum on ýedisine çenli ýagşy bagşy ol. Alla ýol berse ýazar. Ýaz sag bol. Ýaz ýaz. Taýýar. Ýöne näme senem derrew çykarjaň şu wagt söz ýok. Iň aňry gitse ýazamyzdan soň. Täze ýyla çenli çykarýan. Ýazamyzdan soň 20 gün, ýöne täze ýyl gün çykar diýdi täze ýyl. Şu täze ýyla çykar. Täze ýyl gün çykarýar. Ýöne sentýabryň içinde ýazylýar. Nesip bolsa. Hawa, biz toýda. Bagşylar men aýdyp durmaýyn. Bagşylar ine Mekandan saýlaýar. Hawa, men onam şu aýdymda repetisiýasyna özüm kömek edýän. Bu gezek menem aýdýanmy? Boldy, senem hawa bir aýdym çykar. Работай. Michael Kors göterýän eken-a. Tüweleme. Gyzym hamyr ýugrup çörek ýapmaly bolsun. Tumaç kesip börek bükmeli bolsun. Belki, mala-da ot dökmeli bolsun. Häzirden taýyn görgün balam. Sag boluň, sag boluň. Çapak çalalyň adamlar. Jigimede aglasy. Hawa. Ýöne nähili bagyt eneňden şeýle öwütler eşitmek nesibäm bardyr ýa. Goşgyny özüňiz ýazdyňyz. Geçen toýda Kerim Halla ýazdyrtdylar. Bu sapar ýa 2000 manat ekonom-da. Men medeniýetde işledim on bäş ýyl. Howwa, şoň üçin medeniýet. Halypa biz gözel şahyr. Ýolda bir podýezde ýaşan ýaly gözel. Hazinemiz Kerim ýaly şahyrlar ençesine sapak berip bilýär. Ýaňky okan goşgynyň ysyny ber maňa indiki toýda okajak onam prosent geçirerin size. Garyndaşlyk açýar iki maşgala. Toý şatlygy besläp bütin dünýäni. Maşgaladyr bu durmuşda baş gala. Agzybirlik bolsun onuň binýady. Ýigidiňem, gelniňem hossary. Ýagşy arzuw edýär ýaşlarymyz hakda. Jemlediler garyndaşy dost-ýary, Toý güni döwletli yrsal saçakda. Ýaşlaryň äbede jüýbe bolmagy. Arzuwdyr ata bilen enäniň. Olaryň arzuwynyň hasyl bolmagyn. Geliň dostlar bizem arzuw eýläliň. Şahyr. Öýlenersiň, basym kaka diýerler. Zor-zor göter diýip eline bererler. Toý köýnegiňi arlyk edip ýuwarlar heý-de çaga ýaly owrat bar. Saçagyň üstüni agdar, düňderer, ne özi zat iýer, ne-de iýdirer. Obede gelende puşman diýdirer, heý-de çaga ýaly gowy zat barmy? Tapan-tupan zadyny agzyna salar, tok-pok görse çekip düýbüni ýolar, elektriklerdenem ýürekli şolar. Ýogsa tok ýaly howply zat barmy? Biwagt aglar ol, biwagt uklar, Ýorganyň astyndan biwagt jyklar, Bu günki etjek işin ertire saklar, Heý-de, çaga ýaly gowy zat barmy? Telefonyň için-daşyn dargadar, Tanyş gelin-gyzyna guda ugradar, Aýal welse, 32-ni owradar, Blokirowka ýaly owrat bar. Gowy zatlaň asla aňsady ýokdur. Çaga mähir berseň gelejegiň päkdir. Ýagşy aýdar, bizi Alla ýalkapdyr. Dowamatyň ýaly owrat bar. Dowamatymyz dowam bolsun. Her bir ojakda çagajykdan gülki sesleri, atalaň pentleri, eneleň hüwdüsi ýaňlanyp, ýaňlanyp, ýaňlanyp dursun. Şu sözi bek belläň. Ýene 20 ýyldan, 10 ýyldan Formula Odinde Hamilton ýaly, Şumaher ýaly kaskadýorlar şu Jimoýl ýagy bolmasa men Ferrari berseňem sürjek däl diýen derejä geljegine ynanyň. Sen ynanýaňmy? Mesele ýok, şonuň üçin kellä geýdim-de. Neme, kepkany. Rabotaý.